السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين، إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك باك الله تبارك وتعالى وتقدس هما نذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خدای چین اترشق لنگل محبت لنگل قدم لنگل آدم لنگل تمام دعای خیر لنگل الله تعالى لطف و کرمی بلا قبول دبدن همه نذا ایلون اچرینگل دوست یارنگل قوم خیشنگل ایناتانگل اغلغیدنگل دنیا و آخرت سعادت گننمک yüze haklıq versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip, vatanımız emniyet bulup, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğine, dinimiz, dünyamız avatlıkta yaşayalım inşallah. Cengi Ahzab, Handak urşi, Handak savaşı, Medine Münevveren devrinde çukur gadıp, jar gadıp, adam boyu yaqilladıp, anırdan gelyen kafir, atı bilen bile geçip bilmedi ya hali, atın böktürüp, çaptırıp geçip bilmedi ya hali, zahmet çekip, jar gadıp, çukur gadıp, kan yerleri altı ullab, diyeceğunni zahmet çekip, geçen heftelerde, Huday köklemegi bilen geçti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin özü dağda, mübarek elleri bile, mübarek kursokları bile, kum çekip, pil vurup, külön vurup, zahmet çekiptir, ta mümin musulmanlara ders olur yali, merdi amal olmadan çürüm. Oham bir vaka oluptir, şol Handak çukur qadıp duqala, şu vakadan sonra oham çukur qadma gurrunları, Handak diye Araplığına Handak gurrunu tamam olup, kafirlan yaqillap geliyaka bolan vakalarını hizmetine de yetirirdi inşallah. Şol Handaqı çukuru qadıp duqala, balığı bolan bolmadık, 16-17 yaşa yeten yetmedik, kömekleşenmişler. Oham şolun içinde Hazreti Zeyd ibn Sabit radıyallahu anh 16 yaşa yeten bir neçe hefteminden odol geçenler Resulullah'ın mütercimi, evvelin mütercim Yahudilerin dilinden Arap diline ve Arap dilinden Yahudilerin diline tercüme ediyen, o dilden o dile geçiriyen, cihana İslam'da evvelin mütercim olan Hazreti Zeyd ibn Sabit radıyallahu anh, bundan odol cenglerde icada verilmeyendir şirket etmeye. Ama şu cengde icada verilen adam sol. icade berilen yaşacık oğlan
şol işläp zähmet çekipdi kabir waqia bolupdyr. Şonu aýdyp inşallah ýylyny alyp gider. Wa kana Zayd ibn Sabit radiyallahu anh fi men yanqulu at-turaba. 16 ýaşyndaky oglan qum çekişýänmiş. Gadyp sebede legene qum ýollaryna Hazreti Zayd faqat şonu akidişip beýrek ýokary çykaryp guýyşyp çekişýänmiş qumlary. Aham Peygamberimiz Hazreti Sa'd ibn Mu'az radiyallahu anh bilen bile oturup bir zady gürrüň etip duranmışlar. Aham bilen gözleri Hazreti Zayd ibn Sabit'e düşüpdir. 16 ýaşyndaky oglan zähmet çekip işläpdi. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Ama innehu ni'mal gulam." Haş Zayd ibn Sabit gowaglanlygyny nipdir. Ama innehu ni'mal gulam. Şol oglan gowaglan aýşy dipdir. Resulullah'ın öz mutercimi de ihlas bilen, zähmet bilen işläpdi. Oham ol işläp durşuna soňra ýanky Hazreti Zayd ibn Sabit ine ulup barýan ýaş oglan durmany işleýän on bir ýadapdyr. Qad raqada fil khandaq galabatu aynahu hatta ukhiza silahuhu wa huwa la yash'ur. Oham bir şey zähmet çekip işläp ýadap yatyp galypdyr. Ýanky Zayd ibn Sabit 16 ýaşyndaky oglan Peygamberimiziň gowurýan oglany we Rasulullah'ın mutercimi bolan Hazreti Zayd ibn Sabit radiyallahu anh. Şu ummatda Peygamberimizden soňra iň bir adam aýrylanny mal bölmäni ökdi oglan haşol. Hatta Ebu Bekir'in Siddiq, Ömer el-Faruq, Osman Zünnurayn, Ali Murtaza'dan öktümüşdükde mal bölmäni. 16, 17, 18, 19, 20 ýaşyndaky oglanmışdy gözde. Be her hal odal geçdimin görüňiz. Bir yatyp galypdyr. Aha myň şuhydan sahabalaryň biri myň yaragyny, zat-zatlaryny alyp beýli bukdurypdyr. Turanna gorkar ýaly, tiskiner ýaly, bu şuhyda bolýan zatda biriniň zadyny alyp beýli bukduryp goýmak. Hatta faza'a ba'da faqdi silahihi. Aham turanna tiskinip turupdyr, elinde döwrewne ulapdyr. Ýanky Zayd ibn Sabit ulup barýan ýaş oglan, Rasulullah'ın gowurýan oglany eline ne yaragy, ne şemşiri, ne pilzady, ne sebetçigi hiç zat ýokmuş. Anyk bäri görünüp gıýgyry etdir, men zatlam ýok diýipdir. Bir nefer sahabalaryň biri onu şuhydan alyp bir ýerde goýupdyrda. Hatta belaga Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir haber Peygamberimize varıpdyr. Ýatyqady görüpdi da on Peygamberimiz. Aham Peygamberimiz ya Aba Ruqad nimta hatta zahaba silahuk. Hey uqdyjy oglan nipdir. O qaýdan ýatyp galan oglan nipdir. Ýatyp galanda zat-zatlaryň alynmy diýipdir. Onda Hawwa ya Rasulullah diýipdir. Ýatyp galamda diýipdir. Zatlaryň alynmypdyr diýipdir. Aham Peygamberimiz aýdypdyr: "Men lehu ilmun bi silahi hadal gulam." Ey sahabalarym, şol oglanyň zatlaryny kim bilýär ýerdidigini diýipdir. Aham sahabalaryň biri aýdypdyr: "Men bilýän ya Rasulullah, men şuhydan ştada goýdum" diýipdir. Aham Peygamberimiz getirip Peygamberimize getirjek bolanda şu oglanyň özüne täbil ber diýipdir Peygamberimiz. Aham Rasulullah jan ummati islamiýe bir kefa edipdir. Peygamberimiň mübarek hadisi bolupdyr. Biz zindigilimizi icra etmeli bir gurrun aýdypdyr. Peygamberimiz aýdypdyr: "La yahillu li muslimin ay yurawwi'a musliman." Rawahu Abu Davud. Inni demeýlek halal däldir diýipdir. Dogry zat däldir. Bir musulman adam, musulman da adamyň zadyny şuhydan alyp gorkusyn etmän şey işin demeýlek diýipdir. La yahillu li muslimin ay yurawwi'a musliman. Rawahu al-Imam Abu Davud. Musulman adam, mümin adam şuhydan ne bolsa biriniň zadyny alyp şuhy edip gorkuzmasyn musulman dogan diýipdir. Inhe edebi İslamydan sebit bolup musulman adamyň bir zadyny alsa şuhydan alyp ya açaryny, ya kowşyny, ya asasyny, ya evin maşyny şon bir gorkuzyp bir şuhy etjek bolsa Peygamberimiz meni etmäň diýip şol jenge Handaqda, jenge Ahzabda sebit bolup galan edeplerden bolupdyr. Oham
çukur gazmak ýagdaýlar tamam bolanna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tamam sahabalan venanalaryny we oglan uşaklaryny Medine-i Münewwerede bir qaýym qala barmış. Hemme çağalar venanlar şo bir ýaňak giýişmendir. Şon ol qanjyň 10.000 nefer kafirlerden gelýär. O biladi venan oglan uşak erhili hemmesi dine hytmat etjekler. Men geçen hafta görürüm geçdi. Şol çağalary bilen venanalar baryaqa hatta yetip baryan çağalaryny goýýanmışlar. Bir Rasulullah'dan icazat dile sen şu jarın çukurun kaptallaryny jeň meýdanyna galjak bolup oglanlaryny hüwetlendirýänmişler. Hatta Hazreti İbn Jurayj radıyallahu anh yetip baryanjy oglanmış. Uriltu alan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yevmel Khandaq felem yujizni ve lem yarani balagtu. Aham minnagda enatam Resulullah'a şin köküzdi, hüdürlüdi, arz etti. Şul oglumda badidile emme Peygamberimiz maňa ijazat bermedi. Häzirten oglan bolýan dip minnagda şol venanalaryň arasyna, çağalaryň arasyna iyi berdi. Te hemme Medine'de musulman adamlaryň venan oglan şohy bir qalaň içinde bolmalydyr Peygamberimiz. Nägadar qawi müdiriýet gerek. Nähat ulqan Hudaý taraflyn hakly gerek. Te sahabalar agaldym oglan şoň gaýgatmesin. Son ulqan leşkeri gelýär, ulqan ertiş gelýär. Musulmanlar 3.000 nefer. Emma kafirler 10.000 nefer heýwrede çyny bilen gelýärler özleri. Oham hemme venan oglan şok çağalary hemmeleri bular bir qalaň içinde bolmaly bolupdyr. Oglan şok erhili dine hytmat etjekden ihlas bilen çağalaryna kökül Peygamberimiz ýok, biqabulla dip hemme saplanyp beýle qala gitmeli bolupdyr. Qalanlarda qalypdyr da. Emma qoşun yetmäkä bir waqia bolupdyr. Qulagasyň dünýede bir sebit bolan bir heýwiri giň waqalardan. Kafirli yetip gelýäkä, häzir yetmäkä ozalla geçenler Yahudiler Mekkeň ýanyna baryp, Mekke-i Mukarremede Qatafan diýen taýfa barypdylar. Olardan 5-6 ming serwaz dogurladylar. Olarda näme diýip? Olar heýwiri pulçy, malçy milletmiş. Haybarın hurmasından bir illa sana bereyilip Yahudiler olar razi edipdi. Şol Qatafandan 10.000 nefer serwazın 6.000 nefer şolardan bolup gelýän kafirliň biri şol 6.000 däne kafir leşkeriň birini iyi beripdir. Qatafan diýen taýfa Peýgambere bar şoňa bir gürrüň aýtdy. Wa qabla wusul jeyş al-ahzab جاء الحارس الغطفاني إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا محمد شاطرنا تمر المدينة المنورة وإلا منأناها عليك خيلا ورجالا. شل 6.000 nefer 10.000 nefer hemmis. Ama 6.000 bir taýfa şolan. Qatafan diýen taýfa. Şolardan bir nefer oğrunça Peygamberimize gaşyn gelipdir, sefir bolup ey Muhammed diýipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Sen şu bir yıl Medine-i Münewwereň hurmaň ýarsyny tamam şu Medine-i Münewwerede çykýan hurmaň ýarsyny bize berseň, biz Qatafan taýfasyna berseň, biz şu mahallany ilimde urlelipdir. Bize jeň gerek dälipdir. Bize şol Haybardan kafirler bize hurma berjek diýdiler. Şoňa göz tikip gelýärdir. Bir din ýa beýle kafir musulman bilen atda bilen işimiz ýok. Biz miýwe dik gelýäs, pullik gelýäs diýipdirler. Eger Medine-i Münewwereň hurmasynyň ýarsyny berseňiz, bir ýedimizde urlelipdir. Peýgamberimiz da diýipdir, üçden bir näme diýäňiz diýipdir. Üçden bir näme diýäňiz diýipdir. O da ýok diýipdir. Meni berdiler, Medine-i Münewwereň ýarsyny bermeli. Peýgamberimiz hoş ahlaklaryň başy, döwrüň näkileri, adam saýmallygyny düşündirýän murabbi, özüň bir ýaňa ýeteňde döwrüňdäkileri hiç kime adam saýmany gizmellädir diýip şonu düşündirjek bolýan Rasulullah jan bir kefa edipdir.
Häzirçek bolýara diýeýin dipdir ýöne hatta astamira suuda. Men saadatly sahabalar şolara geňeşik häzir dipdir. Hatta astamira suuda. Men saadatly sahabalarym ma dipdir. Şolara geňeşeýin näme diýäle dipdir. Kim? Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh. Bu biri de Hazreti Sa'd ibn Ubada radıyallahu anh. İkisi de 40 yaşa yetmedik cavan sahaba. Ey cavan dost. Peygamberimize nämäni gelip geňeşilweti? 10.000 neferden 6.000 terwaz ýedine gitjek. Sen hurman ýartyny berseň diýip. Medine'ye Munawwara. Peygamberimiz iki tane cavan Sa'd atlı sahabalar maşolara geňeşik. Hatta astamira suuda. Sa'd atlı sahabalar geňeşik dipdir. Aham Peygamberimiz Sa'd atlı sahaba ikisini getiripdir. Biri Sa'd ibn Muaz, biri Sa'd ibn Ubada radıyallahu anhuma. Peygamberimiz aýdypdyr, näme maslahat bilýäňiz dipdir. Medine-i Munawwaraň ol ikisi de Mekke'den gelen däl ha. Şu Sa'd ibn Muaz hem Sa'd ibn Ubada uzurlun Medineli sahaba ha. Näme diýäňiz dipdir. Qatafan taýfasy gelipdi, hurman ýarsyny bersek 6.000 ferbar ýedine gitjek diýip dipdir. Ey Sa'd ibn Muaz kepläpdir o. Ey Sa'd ibn Muaz sayrapdir o. Ey Sa'd ibn Muaz sayrapdir o. Kimşi Sa'd ibn Muaz? 37 ýaşyndaky jawan sahaba. Şu jengden bir ay soňram dünýeden geçşek sahaba. Cenazasına Hazreti Cibrail gelip şirket eden sahaba. Cenazasına asmalılardan gelip Hazreti Cibrail gelip şirket eden sahaba. Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh ey bir edip bilen bir gurrun maşlaptır. Ey bir derece bir gurrun maşlaptır. Ya Resulallah diptir. Evahyum minas semai fettaslim li emrillahi ta'ala. Ya Resulallah. Hurman ýarsyny bersek Qatafan taýfasy ýedine gitjek diýýän. Aya şu zady Hudaý buyurdummy? Baş üstüne onna dipdir. Evahyum minas semai Allah Taala buyruk etdimi dipdir. Medineň hurman ýarsyny berden, ol Qatafan ferwazlar ýedine qowdan göwüriň dip Allah Taala buyruk etdimi dipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, "Law umirtu bi şeyin ma şawartukuma." Hudaý buyurum bolsa men size geňeşmerdim ahim dipdir Peygamberimiz. Hudaýyň buyrugy däldipdir. Arif bolsaň aslan sorma ýigidin edebini, erkanini bellidir diýe maktan bolýan. Arif bolsaň aslan sorma ýigidin edebini, erkanini bellidir. Sa'd ibn Muaz ýene edep bilen ograpdyr. Hudaý aýtdymy? Ýok. Onna aýdypdyr, ya Resulallah. Awa an ra'yika wa hawaka fanattabi'u ra'yaka wa hawaka. Hay berekella Sa'd ibn Muaz. Ey nagad muaddab adam. Ey bilir nagad nuruňa çelnek adam. Ey bir nagad imanly kamil jawan oglanmışdyklar. Şondan sürin bilen cenazasyna Cibrail ferişte gelip şirket etipdir da. Onna aýdypdyr, ya Resulallah. Sen özüň gowwarýanmyşyn dipdir. Hurman Medineň ýarsyny beresiň gelýär dipdir. Göz üstüne dipdir. Baş üstüne dipdir. Ewa an ra'yika wa hawaka fanattabi'u ra'yaka wa hawaka. Ya özüň gowwarýanmy dipdir. Göz üstüne dipdir. Sen gowwarýanladyň, biz de gowwarýar dipdir. Aham Peygamberimiz aýdypdyr, la bel şey'un asna'uhu lakum wallah ma asna'u zalika illa li anni ra'aytu'l araba. Onna Peygamberimiz aýdypdyr, ewne kudron iki däne Sa'd ibn Ubada we Sa'd ibn Muaz jawan sahabalar bilen gurrun edýärdi. Muhammed Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem nagat olar hormat arziş goýuwati, olar da hormatyny bilip nagat muaddebana jogap berýärdi. Oham Peygamberimiz aýdypdyr, Hudaý da buyurana, men özüm de muny ýüregimden gowuryp aýdamak dipdir.
Yönü görýän dipdir, bitin Araplar agdy bir bolup, hemmesi Medine'ye çolup gelýär dipdir. Sizden sürün bilkin bir irfaqi bolsun, kafirliň bir şewketin döwmek bolsun, peýda serwazlan kafirliň ýarsyny ýygyna gowsam, size bir kömek bolarmy kadip, hayır bolarmy kadip özümden maslahat berýän we sizde geňeşýän, sizi azat dipdir. Näme maslahatyňyz bolsa aýdy bermelilikdir. Mene fakat dipdir, peýda dip etjek bolýan şun dipdir. Ay qayta Sa'd ibn Muaz hayramana durupdyr. Resulullah ajanyň şagirdi. Medine-i Munawwarali ensari sahabalardan 37 ýaşyndaky jawan sahaba. Ya Resulallah, qad kunna wa haula'i ala şirki billahi ta'ala wa hum la yatma'una an ya'kulu minna illa qiran aw bay'an. Onna aýdypdyr, ya Resulallah, biz musulman bolmahaq, bir kafir wagtymyzda sen gelmäkäň, İslam gelmäkä, din gelmäkä, Qur'an gelmäkä, şonda şu kafirler bizim hurmamyzdan bir hurma tamasy ýokdy. Ya satyn alardylar, ya mihman bolup gelip ýerdiler diýipdir. Afahina akramana Allahu Teala bil Islami nu'tihim amwalana. İnni buun kun Huday Teala bize Kur'an'ı verdi ve şimdi de Medine-i Munawwara'ya getirdi. İnni gelip şonlara hurmamızı verelim biz deyiptir. Ma lana bihâzâ min hâce. Ya Resulallah, mana maslahatlaşýan bolsaň deyipdir. Deyip maslahat däşidat deyipdir. Kafir wagtynda gelip bizim hurmamızdan tama edmerdiler deyipdir. Biz de kafirdik, bular da kafirdi deyipdir. Min edip owadan uğraýşyny wezde. أفحين أكرمنا الله تعالى بالإسلام وأعزنا بك وبه نعطيهم أموالنا إن بالمسلمان والله الله تعالى بذي عزت بردي بذي سربولندي بردي وسيني بذي آرام دي وتردي إني لر خرمان بريلي ما لنا بهذا من حاجة جريك لا ترش مصلحة ديبتر والله لا نعطيهم إلا السيفة ظور بلن جليان ملسا بذي قلس بلن درجق ديبتر namusymyz saklaýşymyzy ýal seni saklaýly, dinni saklaýlypdyr. Namusymyz saklaýşymyzy ýaly seni saklajak, dinni saklajak. Näme diýjek şoň adyna? Yigit özün mälimmidir işinne, kılıcınna, zıbanınna bellidir diye mahtun ulişen. Hakikat zevs gelýän ýerşiň şaýy. Yigit özün mälimmidir işinne, kılıcınna, zıbanınna bellidir. Zıbanınna, aýtýan kefinne, saýryan gurrüňünne. Ey bitayi gürlemeli yerde ha bu mahal. 10.000 servaz, 10.000 kafir gelýär ha. Muhannef giyin yerde akıl sayınar, dar yerde aklı huşu sındırır diye mahtun ulişan. Bir gayrat adam da giyin yerde akıllı sıraya, dayav sıraya, gayratlı sıraya, emma kıssağı düşenine akıl huşun illenmeriye. Muhannef giyin yerde akıl sayınar, dar yerde aklı huşu sındırır diye mahtun ulişan. Bir gayrat adamla da giyin yerde gürleye deyiptir. Yöne kıssağı düşenine bebe edip titrep hemmeladın ellen berar deyiptir. Emma Hazreti Sa'd ibn Muaz ahir kıssağı yağdaydı. 10.000 kafir yetip geliyaka aydıp duran kefini ödde. Yigit özün mälumidir işinne, kılıcınna zıbanınna bellidir. فَاُعْجِبَ النَّبِيُّ الْمُصْطَفَى sallallahu aleyhi ve sellem bi cevabı Sa'd ve alga bidâlike as-sulha beyne gatafan. Sulh gerek dähilipdir, Peygamberimiz lagwetipdir, hoş bolupdir. Özünün şagirdi ve sahabesi Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anhum beren cevabına. Hazreti Sa'd ibn Muaz dünya boyunca tarihte sebit bolan, merdi meydan bolup, merdi amal bolup, owadan dil bilen Peygamberimizi hoş edip, kafirlerde hitet gowy beren sahabata. Ýogsa gürläp boljak ýagdaýmyş taý. Ay falan diýmeli ýermiş. Ya ahirki kıssagdy ýagdaýdy. Nähille şele şeýle bola ýaqam. Bir şunu bir 2-3 dagyga gurrun edip, ýene gurrun ýygyny alyp gideýli. Işler nämeden sürim şeýle bol ýaqam? Jawan oglan. Häzir 40 ýetmedi oglan. Bular özleriniň galplaryny pakläpdirler, gowgulagasyn. Bular özleriniň jisimlerini pakläpdirler. Özleriniň kalbyny pakläpdirler, imanyň bereketi bilen, imanyň nury bilen, ohan bilen üstüne nuri ilahi gelip
gaýgysy gonýan, şon bilen yürekleri we özleriniň jisimleri Allah Taala'nın nury gelip oturmaga istidatlary barmış. Amadygysy barmışdyk. Nuri ilahi gelip bilen üstüne oturýar. Allah Taala'dan bolan rahmat, Allah Taala'dan bolan ýagtylyk, Allah Taala'dan bolan nur gelip bilen üstüne oturýar. Oğlum bu adamlar hutbuhut Hudaýyň rizaýatyna gaşyn kepletýär. Hudaýyň rizaýatyna gaşyn aýaklaryny ýörtýär. Hudaýyň rizaýatyna gaşyn ellerini uzatýar. We bulan wujudlarynyň şodurşy üstüne gelip oturan zat näme? Allah Taala'dan nur. Hudaýdan gelip nur ýelse, etegindäki adam nämedir? Hudaýa gaşyn alyp gider. Hudaýyň jennetine gaşyn alyp gider. Hudaýyň rahmatyna gaşyn alyp gider. Hudaýyň rizaýatyna gaşyn alyp gider. We Hudaýyň dinine gaşyn alyp gider. Qut asliye beşer nuri Hudast. قوت حیوانی مرورا ناسزاست. قوت اصلی بشر نور خداست. insanın bir kaptalı feriştedir. Ey mümin Müslüman doğan, قوت اصلی بشر نور خداست. نور حیوانی مرورا ناسزاست. Hazreti Mevlana aydiye, insanın hakikat iyi biçkisi nur ilahidir. İnsanın hayırlanıp durmalı yeri, insanın yaktılık taftırmalı yeri, insanın insan bulmağı ve insanın ruhaniyeti artmağı Allah Teala'dan dökülecek nur bilindir. Allah Teala'dan dökülen hidayet ve bereket bilindir. Ama insanın kaptalına nur ilahi bulmasa, Allah Teala taraftan rahmet bulmasa, fakat iyi içmek ve yatmak durmak bolsa, insana şayestidat değildir olayıptır. Onun insan heyvanla ne fark etmeli? Ne fark etmeli? Hamanı o keplemeyemiştik, bir kepleyemiştik. Ya hamanı insan fakat film gözleyemiştik, heyvan gözlemeyemiştik. Fakat şomay farkı. İnsan parmakları bilen bir neçe dükmeleri basıp kompüter oynayanmıştık, heyvan oynap bilmeyemiştik. Fakat şom kanmın farkı, o değil. İnsan heyvri bidatlardan yukarıda farkları var. Bilen farkları Hazreti Sa'd ibn Muaviye adamın gurrunu okuyanda ve zindigine salanda ve gurrunu salıp da öz kalbine ve yüzüne ve yaşayışına bereket verendi belli oluyor. İnsanın farkı fakat keplemekte ya barmak basmakta değilmiştir. İnsanın farkı heyvan yerde geziyenmiştik, insan 7 kat asmalarda gezmeli olmalı. Eşit itniyanın yerde geziyen ama asmalardan ruhaniyet ve nuraniyetten haber bulmayan ama insanın haberi oluyormuştur. Bizatlar bilmeyeni, bizatlar gurrumuza salmani, bizatlar eşitmeyen şık bulup, oğlun uşak, erhili, inata, saçağın maşınına, akşam oturşuklarda gurrumuza salmani, bizatlardan dağıtman dünyadan hıyt bulup geçağamayılın. Öz insan, özünün hakiki iyi biçkesi, hakiki özünün yaşamalı ve enerji almalı yeri nuri ilahidiğini bilmeyen hıyt bulup geçen adamları yal bulağamayılın. Avval özüme nasihat, ve sonra siz mümin, Müslüman, Türkmen doğallama nasihat diyen. Qut-i asliye beşer nuri Hudast. Qut-i heyvani mer'ura nasazast. Gör Sa'd ibn Muaz. Näme jogaplar aýdywati. Naqat edip bilen o. Hudaýa aýtdymy? Ya Rasulullah öýdüň aýtýanmy? Ha bizden şurim aýt. Bizden şurim aýtýan bolsaň aýdyp berme. Öwünde gaýym durar arkaýyn bolýupdyr. Edip müň derece oguraýşyny. Hudaý ondan razy bolsun. Bizlere adamlar bolansaň, oň jinazasyna näme bolupdyr? Jibrail ferişte gelip şirket edipdir. Tamam peygamberlere vahiy getiren ferişte. Hazreti Adam'dan Hazreti Hatem'e gelýänçe. Tamam kitapay asmanyny getiren ferişte. Lawhul Mahfuzdan gofurup Resulullah'ın gursugyna Kur'an getirýän ferişte. Şol gelip tamam peygamberlere, Musa peygambere Tevrat getiren, İsa peygambere İncil getiren, Davud peygambere Zebur getiren, İbrahim Halilullah Suhuf getiren ferişte gelip müň jinazasyna şirket etmeli. Belli bolýa, edeplerine, erkanlarına, amallarına bir köküdipdirler ve Allah Taala'nın rizaýatyna düşüp dünya ahiretlere abad bolupdyr. Oturup ders almaly görüňler, ders aljak mümin Müslüman adamdan çürim. Hususan jowan oglanlara. Emma ýa-da bolan waka. Biz Gatafandan 6000 ferwar gelip duraw, hurman ýaryn bersen gideýlo, falany bugürüňle hemmesi hiç bolup galdy. Emma mümin Müslümanlara bir ulaqan ýene bir agyr ýagdaý düşüpdir. Şo horlygyň içinde. Medine-i Munawwarada qaw düşünmeli görüň. Medine-i Munawwarada şomuğa
Beni Qurayza diyen bir Yahud tayfa Medine'nin hud içinde yaşayanmışlar. Yani Peygamberimiz bilen ahdleri var, qarardatları var ki Peygamberimiz musulmanlar onlara degmel değil, onlar da Peygamberimize degmel değil. Birbirini de degmeyenmişler. Birbirine muzahamatçılıklar da yokmuş. Kim tayfa? Benu Qurayza bilen Medine demişler. Medine'nin öz içinde. Bunlar kafirlerin gelýärlerini eşitipdirler. Bir de näme diýip oturanmışdylar. Biz bu zatlara koşulmayasy. Oham kafirler Medine Munawwara yetmäke ol aralaryndaky Yahudilerin birini iýeripdirler. Hey, Medine barın. Medine içinde yaşap bilen Yahudilerdi Muhammed bilen arasyndaky wädäni bozsun. Aleyhissalatu vesselam qarardatlaryny bozsun. Goý uly da Medine'nin içinden bir de kömekleşsinler da diýipdir. Subhanallah. Bular da Medine'nin içinden Peygamberimiz bilen wädälerini bozsalar, yani beter ağır ýagdaý musulmanlara düşmeli bolýar. Oğlan uşaklaryna bir qalada goýdular musulmanlar. Öldürdi 3.000 nefer. 10.000 nefer de öwden gelýär. Medine'nin öz içinden näçe 100 nefer turmaly. Bular İbn Akhtab diyen Yahudi, hal olar üýşip duran bahyl Yahudilerin birini iýeripdirler. Bar ogrinça yerden şolaň üstüne var. Medine'de yaşap bilen Benu Qurayza Yahudilerin üstüne var. Şolar razy et, Muhammed bilen arasyndaky wädäni bozsun diýip. فجاء إلى باب كعب بن أسد فدق عليه فعرفه كعب وقال ما أسمع بدخول ابن أخطب علي رجل مشؤوم. Oham ol Yahudi Medine-i Munawwara ogrinça yerden gelip Medine'de yaşap bilen Benu Qurayza Yahudilerin üstüne gelip onda başlarının üstüne gelip Ka'b ibn Asad'ın üstüne gelip qafini qaqıptır. Aç qafini aç diptir. Oham ol kafir Medine'deki Yahudilerin başı aydıptır, sesinden tanıyıp näme işin var sen ýaly bidirek adamın qafsyny açyp berip diptir. Sen ýaly bidirek adam qafini qaqany açyp berjek däl diptir. Sen gelýän dipdir, odal Muhammed bilen öýdüň aradaky wädäni bozdun dipdir aleyhissalatu vesselam. Inni gelip maňa boz diýjek bolýandyň, edamaryn dipdir ýanky Medine'däki kafir. Farji anna fa innaka innama turidu halaki. Inni aqadtu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem felam nara minhu illa sidqa. Öwürliýdiňe dipdir. Sen men bilen Muhammedin arasyndaky gow awre bilen ýaşap bäs kafir olan musulman, onda da bolsa bir-birimize degeni da dipdir. Sen şonu bozgokluğa saljak bolýan gidiýdiňe dipdir. Oham ol qapyny qaqyp duran aňyrdan ýortyp gelýän, çapyp gelen kafir aýdypdyr. Weyhak. Inni qad ji'tuka bi bahrin tam we bi'izzid dahr. Hey samsyk dipdir. Derýa bol füş gelýän men kafirlerden dipdir. Bi bahrin tam tolqun wurt derýa bol gelýär sabil dipdir. Yani 10.000 nefer bol gelýär dipdir. Kıyamata çeli gününlük dipdir. Kim şu wurrun etipdir on? İki tane Yahudi alim. İkisi de bilwati Muhammed Habibullah hak peygamberdigini. İkisi de Medine'de yaşayanmıştır. Bir vakt Muhammed Resulullah gelse şoňa iman getirecek. Hey bulan inni gurrun ýerek bardyr. Hey betbahtlyk, binesiplik nagat biderekler. Hey bahillik nagat biderekler. Hey içgaralyk nagat biderekler bolmaly. İki alim adam näme wurrun edýärdi? 10.000 nefer getirýär dipdir. Şigelişlerine gelsele dipdir. Zat galmy Medine'de dipdir. وقد تعاقدوا ألا يرجعوا حتى يستأصلوا محمدا صلى الله عليه وسلم ومن معه. Olar qasam çykkelýärli dipdir. Muhammedi düýbünden dargatjak dikkelýärli dipdir aleyhissalatu vesselam. Düýbünden dargada elip gelýärli. Ey samsyk sen aklyň ýerde dipdir. Oham şeýitdirip ilerlä beripdir. Ýöne birje dagygalyk bir ders. Aya adam Hudaý bir zady irade etse, bu şu tarapdan Hudaý diýip duran bolsa, Hudaý bolsa, Hudaý üçin bolsa, ýöne dabur dubur bilen bir zady aýryp bolarmy kam? Aya Allah Taalaň irade etjek zadyny, owodallyk bilen döwüp ýykyp bolarmy kam? Aya Allah Taalaň irade diýen zadyny,
Pulun güýji bilen aýryp bolarmy kan? Ay Allah Taala irade diýen zadyny defip itiklap bolarmy kan? Gerberuyet, gerberizet setgiyah, akibet berruyet an keşte elah. Gerberuyet, gerberizet setgiyah, akibet berruyet an keşte elah. Ekersin, tikersin ona bilecek değerliptir. Hudaýyň eken zady bayat gögörmeli bolar diýipdir. Ay barakallah Hazreti Mevlana. Bulan edip Hudaýyň do'sy bolansyň edip aýtýan gürrüňlerini özde. Gerberuyet, gerberizet setgiyah, akibet berruyet an keşte elah. Ekersin, tikersin, dabur duvara salarsyň ona bilecek değerlipdir. Mızahymçylyk edersiň, adamyň köpel dersiň, bahylçylyk edersiň, töhmet edersiň, gıybet edersiň, ýykjak bolarsyň, ona biljek dälipdir. Hudaýyň eken zady göýgörmeli bolar diýipdir. Hudaýyň eken zady göýgörmeli bolar diýipdir. Gerberuyet, gerberizet setgiyah, akibet berruyet an keşte elah. Ýykyp bolmady ahim. Hay derýa bolup gelýän, tolkun bolup gelýän, hay samso, hay palano, dabur dubur bilen ýykyljak bolsa bolmaz ahim. Garry türkmen oňa näme diýär? Hudaý da bar ahim. Garry türkmen bir kep aýda ýaşan. Hudaý da bar ahim. Hudaý da bar ahim. Oham ýene de Ka'ba aýdypdyr, Medinedäki oturan. Ay ýok ýyzyňa gitdipdir. Men wädäni bojak dälipdir bismillah. Oham olay dipdir, hep korkak dipdir aňyrdan gelen. Sen hyýal edýän şu 10.000 däne goşun elinden zat gelmez we Muhammed jany sagalar, olar da ýygyna gider, oham gelip sen öldürerlim qadiýan dipdir. Şeýle boljak bolsa, men sen galaňa gireýin, özüm gursagym öwetip duraýyn dipdir. Yalandan korkak, bir gaýrat adam giň ýerde gürleýän zatlar da abi. O da ýok dipdir. Men wädäni bojak dälipdir. Felam yazal yulihhu alayhi hatta fatalahu an ra'yih. Ay can nasipdir, beýtmedipdir, han hatiramy we azadymyz we ýüzüne galyp ay bolýar edip arada qagydy ýyrtypdyr da ahir. Wädäni bozypdyr. Ahir şoň ýüzüne galyp fanaqada Ka'b العهد الذي كان بينه وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم özü bilweti bahylçylyk bilen gelýän adamyň ýüzüne galyp kimin kişilik adamjygyň ýüzüne galmaly? Näçe wagt içeli ýanyňa ýoldaş boljak? Näçe ýyl, näçe gün ýanyňda galjak belli de. Kıssaga düşende gelir mi? Hiç gelmez. Kabra girinde gelir mi? Hiç gelmez. Kabr dünyada pul kömeğin bolan ne gelene ol. Azıcık riyal kömeği bolan ne gelene. Kabrda gel kömeği yetecek şu yüze galyan adamsı. Kıyamatda gelip elinden tutarmay, kömekleşermay. Men de sana arka diyermay. Günahın temelde şeyil diyermay. Sana sokak bereyin diyermay. Yüze galma olar mı? Özümüz ders alaýlyň. Ol ýankay oň yüzüne galyp qagydy ýyrtyp ay bolýar dipdir. Men aramda Muhammediň arasyna wäde ýok, ýyrtdym dipdir. Wädele şakana Medine-i Munawwaradäki Yahudilerdi turzapdyr hemmesini. Yüze galmak bir kuşdagy gaşyn gürrüňle diýili. Ey mümin musulman dogan. Şu zamanyň içinde de şu zaman yaşap bilen zamanımız, şu albariyas zamanımızın içinde, kimi bugün kimi ertilik zamanın içinde, içerilerden ve hanavadalardan ve öylerden Hudaý üçinlik ve mehabbetler ayrılıp baryan zamanın içinde, insan gözü bilen görüp öti adamlaryň hyýanatyny, insan gözü bilen görüp tecrübe edip, insanlaryň bewefadygyny görüp duran zamanynda da, onda da şu günägelik galsa ýüze galyn ýa. Sen mümin musulman, jawan dost, ýüze galma. Görýän şu zadyň içinde Allah Taalaň qahary we dost ýa beýlikiň ýüzi diýip şoň içine girme. Ne kadar nefer, ne kadar jawan, ne kadar gyýy oglan, ne kadar geliller, adam suba geliller, ýaşap bilen geliller, ne kadar ulukhan adamlar, ne kadar jawan oglanlar bir neferiň ýüzüne galyp ebedi hemişelik
insanın zindigisini dargatayan, insanın öýünden bereket aýyrýan, insany insanlykdan çykaryp mydam gözün döwrekde oýnadyp beren haram bolan zinaga mubtala bolup güfürdäp gitmedilermi? Fakat şu dosyň ya buýduşyň ýüzüne galyp, ya fakat şu tarafın yüzüne galyp, şoňa ýok diýip bilmäni, hay men başarmaýan ýok diýip bilemakda diýip, insaniýetden çykaryp beren haram bolan araga mubtala bolup, şarapkar bolup, haram içip beren bolmadylar. Ya şoňa yüzüne galyp, şoňa ýok diýip bilmäni, ne kadar haram toýlar tutup, hele erkek gatışdyryp Allah Taalaň gaharyna düşmediler. Ya şu dosynyň boýduşynyň yüzüne galyp, Hudaý Taalaň haram edin egin maşlaryny geyip, bükülli haram ýaşap gelmeýär. Ya fakat şu dosynyň boýduşynyň yüzüne galyp, näjirek jowallyk ömürlerini 20 ýyl, 30 ýylyny muft geçiren adamlar bolmadymy? Ya kulli ömrün muft geçiren adamlar bolmadymy? Ya şoň yüzüne galyp, ýok diýip bilmäni, ay mene başarjak däl diýip bilmäni, ne kadar özüniň namazlaryndan galyp, aradalaryndan galyp, fursatlerinden galyp, gadyr ýejelerden galyp, gadyr ýejelerden galyp. Näme diýip şu dosyna ýok diýip bilme. Ya ne kadar dosy gelýär, ýür falan ýerde urşwa. Näme? Öldürmeli şonu. Bolýar diýip şu dosyna ýok diýip bilmäni gidip ne kadar gatyllar bolmaly? Bir mümin musulman adama gatyl bilen, bir demir bilen, bir zat bilen işare etseň, Hudaý aýdypdyr. Allah Taalaň kelamy, Resulullahyň aýdýany, diniň aýdýany, gurrun gatylyň gurrunda ýüze galman gurruny. Eger bir mümin musulman adam, bir jedäne mümin musulman adam, şibir musulman adamy, hemme adamlar agdy biriktirip, gowy düşüneýliň şu gurruny. Tamam mahlukatlar agdyny biriktirip, bir musulmany öldürjek bolsalar, şol tamam mahlukatyň hemmesini lanet edip cehenneme salaryn şu bir musulmanyň hatyryna diýipdir. Allah Taala aýdypdyr. Şonu da şedirek bir Hudaýyň söýmeyjek zadyna da ýüze galyp bolýar onu diýip gitmeli. Emme sogaby gelip galmaly bolanyna hiç kim ýüzüne galanak. Ha bolýar mene utanyp sen hatyryna gitmeli boldum diýen akla. Meselen dosa aýtýar Qur'any Kerime diýilýär-de, naq ona ýok diýip gitjek däl. Yüzüne galman, ay utanıp, ay bolýar seni aýdyp duň diýip gitýän adam ýok. Emme haramy gelip galsa, ay ýüze galýan, ay me utanýan diýip şoňa hawasyn merýär dogry. İman zäiflikdendir. İman zäiflik diýdi Allah Taalaň mehabbetinden daşlykdyr. İmanmy takwiýet bereýliň. Allah Taalaň mehabbetini takwiýet bereýliň. Wagtyky Allah Taalaň gahary geljek zat bolsa, ol adamjyk, kişiçik adamjyk eken. Bir real sana peýdasy ýok. Dünýäňe peýdasy ýok. Merid bolup ýataňda dadyňa ýetermi? Ölü bolup ýataňda dadyňa ýetermi? Kıyamatda turaňda dadyňa ýetermi? Sırat köprüde dadyňa ýetermi? Hesap kitabyňda dadyňa ýetermi? Aňry bärisin namalyň gelmeli bolana dadyňa ýetermi? Hudaý Taala jogap berme bolana dadyňa ýeter. Hiç ýerde dadyňa ýetmedi. Ne dünýäňde ne ahiretinde. Şoň ýüzüne galmaýdyň. Bu ne kadar mert bolan adamlarda heyfke wagt däl bir tövbe edellerinden soňra bir fursatda inşallah aýdaryn. Fakat adyny aýtjak. Bir tövbe edellerinden soňra dosynyň ýüzüne galmany, ulamalyň meclisine girip ewliya bolup geçen adamlarda barmışdy. Kim? Hazreti Qanabi. Hey bir fasyk adammışdy. Hey bir aýdaýyn teberrükan goýoňdy ruh hoş bolsun. Resulullahyň gurrundan ýene 2 safam bady, onu inni kefte aýdaýyn. Yüzü galman gurrunna. Hazreti Qanabi, ey jawan dost, Hudaý üçin gulak as. Hazreti Qanabi araqly bir beter bir fasyk adammış. Bidirek egin maş bilen gelip berenmiş, kaptanına da bıçak bağmış. Şol Hazreti Qanabiň zindigi namasyna kan kitaplar gözläp gördümşiň, birine ýok, birine ba, birine ýok, birine ba bolmasyn diýip hemmesini aýtypdyr daşyna. Dagyk gurrun diýjek bolýanna. Baryaqa şäherden gelip baryaqa öwünden ulaqan bir ulamalyň biri çykypdyr, ýerinde de mollalar ýerine düşüp barýanmış. Ohm ol Hazreti Qanabi häzir tawbe etmedi adam, egin maşyna hajur kaptanına da bıçak bağmış. Ýanyna birinden sorapdyr, bir kim aýdypdyr, ýerine kan adam süýräp bädipdir. Onu aýdypdyrlar, hada muhaddis. Bir adam Resulullah'ın hadisini aýdýar diýipdirler. Hada muhaddis. Resulullah'ın hadisini aýdýan adam diýipdirler. Muhaddis näme bolýar diýipdir on. Onu Resulullah'dan hadis aýdýar diýipdir. Ýortyp barıpdyr, öwünden çykypdyr. Kim bolýan sen diýipdir. Onda men şuba bolýan diýipdir.
Näme işleýän diýipdir. Onda men hadis aýdýan Rasulullah'ın sözlerini aýdýan diýipdir. Şykyş duran yerimizde maňa hadis aýt diýipdir. Onda sen ähli däl diýipdir. Kaptandan bıçak çıkarıpdır. Ähli bolsan bolmasan baýat maňa aýtmaly sen diýipdir. Ştada aýtmaly diýipdir. Onda olay diýipdir. Rasulullah'dan hadis var. İza lam tastahi fasna' ma şi'ta. Ey insan hayaň bolmasa her näme edersiň diýipdir. Peýgamberiň sözünden hadis aýdýan sana diýipdir. İza lam tastahi fasna' ma şi'ta. Peýgamberiň bir hadisini aýdýan diýipdir. Hayaň bolmasa her näme edersiň diýipdir. Özüne ders berdi da. Şodur şunu öýüne gidip ağlap, ey ene diýipdir. İşte dostlarım gelir ilimden diýipdir. Gelseler, Qanabi tawba etdi diýip aýtdypdyr. Men Medine'ye gideceğim. Medine'de İmam Malik var. Ebu Hanife bilen dengi düşýän adam. 4 mezhebin biri. İmam Malik şoňa gidip şagirt boljakman diýipdir. İmam Malik dostlarynyň ýüzüne galmany, dostlarynyň şodurşyny ep berip Medine'ye barypdyr. İmam Malik'in şagirdi bolupdyr. Şu mahal Mollalyň kitabyny okuýanda Peýgamberiň bir hadisini gözleýäňde Peýgamberimiz näme aýdypdyr şu barada diýende, näme diýär kitapda? Allame evliya bolan Qanabi İmam Malik'den rivayet etdir diýip şoňa ady gelýär. Şol odal dargak kesip beren oglan yüze galmandyr. Wagtyky düşünipdir, wagtyky bilipdir haklat, wagtyky bilipdir öňkü gelip beren ýagdaýyny Allah Taalaň rizaýaty ýok, wagtyky bilipdir inniki ýerjek ýagdaý Hudaýyň nury we hidayatynyň etegi, inni yüze galmandyr. Inni bildi da näme diýeni. Näme diýeni bilenden soňra yüze galmak bolmaz. Yüze galmandyr. İmam Malik'in şagirdi bolup 1300 ýyl ber kitaplarda ady gelýär. Kim? Allame Evliya Qanabi diýip ady gelýär. Radiyallahu an. Gelip bugun kun türkmenlerin içinde ady agdalyp, ruhu hoşlup Rasulullah'ın ýaşaýyşyny içinde gürrüňi tıklyşyp otýar. Yüze galmany Hudaý üçin bolmaklyň bolýan bereketleri we ýagdaýlaryndan. İnşallah arakan gürrüňde girdi. Rasulullah'ın ýagdaýlaryndan Hazreti Sa'd olara ýygyna gowdy. O ham kafirle geldi, Medine'nin Yahudilerini turuzdular. İnni kehefte bu barada inen ayetler, bu bolan wakaları Hudaý köklediğinden hizmetine de yetirersin inşallah. Hudaý Taala iman abreyden ayırmasın inşallah. Hudaý Taala marizlerimize şefa versin. Musafirette, gurbatta, hizmette, müşkilli dogalla Allah Taala hemmelerine yar bolup asan etsin inşallah. Bir alhamd kul huvallah, Suriye Falaq we Nas goşup okuýaýyn, ötürleň ruhuna bagşadyp ýyl watanymyza doga edersin inşallah. Okuýberim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يسوي شان أخون إلهي آمين. ختم القرآن الكريم مريض دوغون مذوى تصادف يستر ديبتر هدايا آسانسن. إلهي آمين إلهي آمين. تفسير دور قليان أغلم ذن بيرد مرحوم ملبتر هملرنا دوغات إلهي آمين İlahi amin. İçeride daşarda kulağın asıptır Allah. İlahi amin. Da iman, abrey, bereket, mescit, medresele yürüyüp durmak, emniyet, parahatçılık, ağdı birlik. İlahi amin. İçerilerde mehabbet. İlahi amin. Amin ya ilahel alemin. Amin ya mucib. Amin ya Allah. Amin ya Rahman. Amin ya Erhamer Rahimin. Amin ya mucib rahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Yoldaşlarınızı yadınızdan çıkarma. Subhan rabbike rabbil izzeti. Elhamdülillah.